Taş yerlerde gayra katlarla bir antik cengel vardır. Siz şu antik cengeli gördünüz mü? Hava bir sahrlı yerde olası. Yöne bir da istiva oldu. Şonla meylep onun içine ne bir girip billi, ne bir çıkıp billi. De, lep antik rap bulttura. Men sensiz näme dertdim? Men midam yanыңda durun. Sen özüňe şolap elsa antik görünmeýärmi? Menden soğuştan alsam meni. Bir ses var. Siz? Yani näme? Gidin sakralan atdanla. Bitirap baryan. Sakladım. Padşalık amanla değil. Erkim kesen kıygıryan olsa tab onu. Şayet cevaplı on yanlı olsun. Men de sen bilen gelýän. Ana, Yok. Bağışla yönü men gayrıqtağdan defek çıktım. Aýdyly yürekden tanımadım ve sen önkün anladyň eline nijat berdim. Onu bilýän kim? Men de gelýän. Kullen fada. Nire daýbyz? Ejreki jengele belliňiz? Ömürlü bizden kaçtı. Mümkün değil. Sen jaduny nerden öwrendiň? Elsa! Çık o yerde! Sen men ýyzymdan odyň içine girip bilmersin kim? Onunla odyň içine girme. Jadu adam heyran alatdyrýar, ýöne sensiz. Olsa şayet jadu otdursam. Her näçede bolsa arandyrlan hawardar bolan. Men sana imanym bardyr Elsa. Her kimden we her nämeden gaty. Bir sorak. Şadar ki, ilbide hatarlyk gelseňiz, bundan beterlermi ka?